Assalamu alaykum Türkmen dostlarım, doğanlarım, gowmaya adaylaňyz. Dostlar, biz bugün nerede dip sorajak bolsaňyz, Polonia döwletiniň Warşawa şäheriniň Warşawa Üniversitetinde öz ýurdumyzy tanatmana geldik. Ve öz ýurdumyzy tanatgan görüşüňiz ýalaki. Bu video like goýmasaňyz, agza bolmasaňyz, patsas etmeseňiz wara, gatwaran sebäp diýseňiz näme üçin? Görýärsiňiz, bugün sizin üçin berde Türkmenistan ýurdumyzy tanatýar. Ine görüşüňiz ýalaki, men gysgaça şunu briçka Gelpen oğlu ine ciciklenmiş. Ine berde duysanlarımız var. Berdine görüşünü diyalak ki. Hemmedat bizim milliliğimizde değişti. Burada şöyle görküreyim de. Milliliğimizde değişti. Burada etmedi. Hemmesini koyduğun eştayda. Ine berdine kitaplarımız var. 59'un Türkmen hanımız var. Berde Muhammed gel dost bari. Ine berde Berdine dar Kudayna dar Zelili Seyit dar deydi. Maltumul pravi. Ine berdine Muhammed Kudayna ne diyor dene yaş şak.